Hayırlı kış, hürmetli dostlarım, patpişiklerim, kadirli patpişiklerim, yoktaşlarım, benim jillarımni yaratıp tinglovchilarim, benim kanalga yazıluvchilarim, barıgızga da selamlar jiberip, men Erik Abdurahmanov mena bugün 4 fevral. Men indi bu köpden uylagan hyalym tege kişiler towarsına meneler, Everest tawuna meneler. Men bugün birinci etažyň iň üstüne menerge degen plan bilen mena kuzgaldym. Hazır koridorun tege başına baram, äkiriňine mena koridorlar şista ýakdy, mena şak diýen awara ol. Men şunu każdy perikurga çykkan saýyn 2 krok teginden bundan ahyryndan başına hatda 2 krokny urap şygam. Gününe şuşa gidete 10 krok, 12 krok bolup şygaýyndy. Bik eýbet gimnastika bilen çykaşa birisi de ýok. Tuşdaýan goraýa ýuwuş ayak kiyimini alştyra gerek. Mena munda şunday zal indi, zurguna şunda barıp hazır mena tege koridorga baryp çygam mena. Şundan soň mena munda burylyp giräbis. Mena munda bir zapasna wyhyd, ol bikdi. Mena basgyç göräsiz ol indi biýe guna indi ona. Mena te wagtda sizge görsetkende 500 stupenli bugün şunun iň üstüne menerge diýen plan bilen kuzgaldym. Mena auzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim diýip mene bizitdim. Göräsizmi mena ikinci tarzda mena. Mena munda balkonga çyga turgan işikler, olar bikli kanişna. Munda какой-то дежурный помещение, oyak sowutlar tura, может kişiler de ýaşaýdyr indi, men görgenim ýok birde mena. Şundy teke basgyç indi mena hazır äkiriňine düşdüm menandan. Mena men özümden koygan maksatga erişdim. Birinci etažga mendim, ikinci etažga taýs. Özümde şuşa zor biýik towa başyna mingen gibi his etabildim mena hazır. Äkiriňine koýdam özümden bölmege. Äkiriňine töwerinde. Hazır bik äkirin jirmeyim, Allaha şükür, elhamdülillah. Mena özümden bölmege koýdam. Mena munda gül haman oturaýyn miskinke, ýani tiýişi de ýok, argatysy da ýok. Mena benim bölme 047 işik açyk. Rollatorlar tura, olaryň hazır keregi ýok. Allaha ihtibaryňyz üçin zor rahmat dostlarylarym. Kişileriňiz matur olsun, matur tämli düşler görüňiz. Tanışdynlar sizge, iltegege kadar sogurýuz.